Привет, друзья! Мы сегодня будем видео снимать опять. А где Арслан? Sen nä TikTok düşýäňmi? Bir TikTok düşýäňmi? TikTok düşemokmy? TikTok düşýäň. TikTok düşýär Şunuň Sen maňa salan YouTube. Şunuň üstünden biz türkmen TikTokerlaryň wideolaryny görýäs. Iň soňky düşen wideomda soň birileri maňa ýazdylar. Meň wideomy goýsaň seni jar bildirýän näme näme. Siziň wideoňa näçe adam kommentariý ýazdy. Erbet zatlar ýazýarlar seň kommentariýaňa, seň wideolaryň aşagyna. Kommentariýa okap çydamajak bolsaň wapşe-de wideo çekme. Wideony как бы publikaya goýýaň ony. Prosta özüň görmek üçin goýmaýaň. Nu hemme görsün diýip goýýaň, dogry dälmi? Конечно. Hemişe maňa podderžka eden adamlar köp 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 sag boluň. Öňden aýdan wideolarymda sögüp saýzmok, prosta reaksiýa. Göwnümiz ýaran zatlar halat diýeris, göwnümiz ýaramasa-da biderek diýip aýdýarys. Bizem göwnüňiz ýaramasa biderek diýip aýdyp bilýäňiz. Onda wideo geçeli. Galas şeýdip geçeli bu. Şeýdip. Raz, dva, tri. Taýýar meli. Nu, как всегда, taýýar. Gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak Bu kez yalan yalan söyleme Gözlerim bakdy, gözüm serdenem bu. Seret var. Yalan söyleme ýöne. Gözüňi serdýän men şumat. Sinirliyim saçım başım dağınık Üzgünüm birazcık Yine aynı sensiz uyandım Senin kokun Jorapmy? Jorapdy gerek. Başyna goýaýynmy? Ýo, başyndan aýlaýar açyp kamerany. Şosy gülkünç gelýär. Men bu TikToka aşyk boldum. olurdu tek Pisem oldy. Ne, näme diýýär? Sensiz uyandım senin kokun Hapis Näme bu? Holodilnik zady bar-a. Ýa-da ete duhowka goýlan, duhowka goýlan ýa-da köne holodilnikde bolýar şolar ýaly demirmi näme. Hapis Özi prodýuser görýän. olurdu tenime bir önemi kalmadı Ama yok Нельзя вернуть прошлое. Нельзя вернуть прошлое? Нет. Ну, конечно же, можно. Конечно, можно. Näme üçin wideo soňunda maliýany galdym? Men aglaýan bolýan wideo bolsun. Häli aglasym geldi. Muzykasy bir hili. Wideo düşünmedim dogrymy aýtsam. Näme Sen näme? düşünmeýän bolýan doktora. Тебе не понять. Men mal. Sen mal. А, спать хочу. Наверняка тебе интересно, где я... Спать хочу. Ço? Aaaa! Näme bu? Näme zat? Näme gördüm men Это şumat? называется TikTok, brat. Ana men Adwel TikTok men şoň fanady men şoň. Saida. Saida. Men tap Saida. Нет, реально. Şapur şupur beni Çatır çutur beni ye Onlar acı ben tatlı Ben Nu, типа, Men YouTube üçin oturan iki gün montaž etýän, zat etýän. Oýlap tapýas biz. Prosto telefon alýan. моя мечта сорваться звезду. TikTok. Ну это ж Меня мама с детства учила отдавать старые игрушки тем, кому меньше повезло. Sinirliyim saçım başım dağınık Üzgünüm birazcık Yine aynı Давай мы с тобой сыграем в прятки. Я тебя искать не буду Я найду себе намного лучше Я найду себе совсем другую. Näme indi şul näme? Tepki. Edýän basyrmadygy şuny-da goýýarlar wideony. Sagat agşam barsa bolýar diýerdim. Men suw içip geleýin. Да. Porque quiere potra, tra, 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 tra. Нам на света тебе Тата плачет река Мерседес белый Песня строка первый Сука очень денег Отмети Içim gysdy şumat. Içim gysdy-da oturyp. Näme zat görýän men şumat gözüm gözüm kör boldy prosto. Prosto ýüzüni görkez. Dünya malında gözüm olsaydı seni kaybetmekten korkardım. Geçen agşam duşdum men bagda Haýran men owadan jemala Haýran men owadan jemala Asman ýyldyzy deýin Gördüňmi içini? Menem etýän ene seret. Ýok ol bar gaşyny galdyryp oýnanok. Hı. Şeýdýär gaşyny. Seret. Söýmäne bu dünýede ýokla ýokla ýok Saňa taý geljegini ýokla ýokla ýok Saňa meňzejegini ýokla ýokla ýok Sensiz ýüregimem olanok. Men özüm öldürsün şumat. E gitsene otur. Ors. Oh my God! Bilmem Wow. Üstü tuttum Hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun Dön nereden geldiysen eğer oraya Söyleyeceklerini suya yaz Okunabilir Ama bu çok zor bir А ну, дитя мое, вот такой вот э, у нас сейчас поколение, понимаешь ли? I used to be so beautiful, now look at me. My actions are Geldi babam senin Kaşın kara, gözün kara Kömürcü babam seni çok Neujeli başga adam ýok? Ýene düşünme. Näme şu videodan sonra malýany galýany düşünmeýän insan. Bilmedim, bilmedim. Videodan sonra panç yok hiç yeri. Don't know your name Hood baby she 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 Hood Eme sag boluň. Video göwnüňiz ýaran bolsa like basyň prosto. Ýa-da dislike. Men siziň üçin oturyp TikToklar gördüm. Çydadym. Siziň üçin çydajak boldum haçaba. TikToka dowam. TikToka dowam Türkmenistan. Oturmaýaňyz karoçe da это нормально хотя ýüzüňiz düşse oturasaňyzam это нормально типа oturmaýar adam ýatmaýar düşüp otyr bir zat. Men ýataýynmy gidip? Bar ýat. Hoş ýatdym. Пока.